Salam, qadrly watandaşlar, salam mehriban illeşler, salam gelin gyzlar. Ine biz bugün ýene diýgynyşdyk, ýa-ni Türkmenistanyna adaty bolýan, ýa-ni Türkmenistanyň garaşsyzlygy diýip atlandyrylýan bir senäniň ýa-ni belli bir gününi üýtgetmeklik barada ine karar çykarly. Onu 27 oktyabrdan 26 sentyabra geçirdiler. Ine şonuň şu gün sebäpleri barada gurrun edeliň. Sebäbi tarihi waka, ýa-ni tarihi sene Türkmenistanyň döredilen güni, Türkmenistanyň garaşsyzlyk alan güni hemmesi 27 oktyabr konstitusiýa boýunça biziň üçin Türkmen milleti üçin Türkmenistanlylar üçin 27 oktyabr ýa-ni tarihi bir gün. Inni tariha göz aýlasak 1924 ýylda Türkmen Respublikasy Türkmenistan Sosialistik Respublikasy diýip elan edildi. Ondan soň 1991 ýylyň 27 oktýabryna da garaşsyzlyk allyk diýip elan edildi. Garaşsyzlyk elan edildi Türkmenistan üçin. Şol sene 27 oktyabr 1924 ýylyň bäri dowam edip gelýärdi. Ýöne gelip ine şu Berdimuhamedowlar prezident bolup başlaly bäri ine hemmedat üýtgedi, köp seneler üýtgedi. Öňkü Türkmenbaşy barka o aýlar günler üýtgedi, hepdeler üýtgedi. Enesiniň atasynyň atlary da kylly, köçelere, yenelere aý gün üýtgedi. Ýöne ýa-ni seneler hem üýtgedi, köplenç Türkmenbaşyň öz doglan güni diýip belledi. 19 fevral güni bir bayramçylyk, Baýdak bayramy diýip belledi. Onuň ejesiniň doglan güni, ondan yene görlähet gepin ýetgäsi her gelen paça öz elinden gelen edýär. Indi bu gelenem öz oglunyň aýdaly erdaryň doglan güni Wikipediýada görkezýär. 1 sentyabr 1981 ýylda doglan. Emma şol gelýän senäni 1924 ýyldan bäri. Intek o Lenin döwründen bäri gelýän senäni gelip şoň oglunyň doglan gününe gabatlap üýtgetdi. Indi bir näçe ýyl bäri 26 sentyabr gününe geçirilýär. Şonan bäri bellenilýär. Biz üçin elbetde ol Türkmenistanyň içindäki özleri üçin şady horramlyk edip şonu belleýärler. Garaşsyzlyk güni diýip. Indi men size şu gün şo babatda ýetip gelýän biziň garaşsyzlyk günümüz. Ýa-ni bu garaşsyzlyk diýenimizden biziň kabyçkan goşadyrynyň içinde garaşsyz, hiç kimem garaşsyz däl. O döwletde Türkmenistanyň hemme kişi garaşly. Onu da men sizi şu garaşsyzlyk bayramyňyz bilen ýetip gelen bayramyňyz bilen gutlaýan. Hemmeňiz näsip bolsa biz de Türkmenistan guramyzda o ýere baryp başgaça bellärs. Seneleri çenni bayramçylyklara çenni. Ine şu babatda siziň nämeler aýdyp biljek gepi sözü birinji bilen Leyla hanyma bereliň. Leyla hanym aýdyp beriň. Salam kızlar. Hemmeňize salam. Oluşka men şunu aýtynda düşünüp oturupman da. 1991 ýylyny 27 oktýabry garaşsyzlyk bayramy dep karar kılındı. Hem evvelden hem şunday karar bar edi, kanun kayda bar edi. Lekin 27 oktýabryny 27 mi sentyabra geçirip koydu bular. Bular şunda durup nöçün onu üýtgetdiler eken ben şoňa düşünmeň kaldym. Meselen bir dogulgan günü bar. 19-20 mayda. Onu iyuna ya bolmasa mart ayına geçirip bolar mı? Hiç şunu aylantırıp bolar mı şunu diýetip? Ya bolmasa misal üçün bu haram kulu
50-nji ýyl dogulgan bolsa, şunu ýok, men 2000-nji ýyl doguldum dep şunu koýup bolarmy? Hiç üýtgetip bolmaz hundy zatlarny. Neçik bilen üýtgetip berdi, men şuňa heýran kalyp durupman. Argy Türkmen başı degen bir mahluk geldi başımıza. 91-nji ýyldamy, 92-nji ýyldamy. O ata-enasine adyny koydu. Şäherlere, ýene dagam bir vilayetlere ýene bir zat dep koydu. Apasyna adyny koydu, ekesine adyny koydu. Hullas, her hili belany koydu. Aýlany adlaryny üýtgetip berdi. Osunam şunday etip, altyn äsir dediler, ýene bir zat dediler, altyn äsirnem üýtgetip berdiler. Altın äsirini men oýlap edip bir indi hayatımız nezakony bolup gitedi. Altın äsirde hemme zat açılıp gitedi, ýollar açylady, bu işler açylady. Her taraplara gitip bilemiz, okuşlara gitip biledi bagalarımız dep düşünüvedim. Ýok, gaýta ondan beter tersine bolup gitdi. Bizaniki hazır 21-nji esir emes, daji 19-njy esirde de ýürgenimizdin bolup durupdy. Bu 19-njy esirlere okşap gitemi iş kılıp 200-100 ýyl izde kalyp barýatyrmyz başga memleketlerden. Lekin bizani ýurtumuz baý döwlet. Bizani döwletimiz nämiz ýurtumuz 4-nji mi 5-nji orunda durady. Lekin iň soňundan mı durady ýa eldinden mi durady hiç kim düşünmeň kaldy buňa. Sen kim boluşuňdan katty nazar hiç kaçan üýtgetip bilmisen. Ýaxşy dogulgan günüň hem üýtgetip bilmisen. Значит, oktýabryny 27-nji oktýabryna üýtgetip bilmisen. Sen ýaşyňy üýtgetip bilmisenmi? Onam üýtgetip bilmisen. Bize 27-nji oktýabryny garaşsyzlyk bayramymyz dep ne etdik, kabul etdik. Şu barışta barady bizani nämizçäli, planymyzça. Şu boluşda kalajak ömür boyu. Şunu dep düşünemen. Bula elinden geýen tip oturmak o nerede o? Hem kayda kaynulany üýtgetip beredi bula. Bir karasaň birisi yazady, birisi çizady, birisi okydy. Atasy yazady, balasy okydy. Şunun üçin bolup gitdi bu Türkmenistan nechik çolaşyk, molaşyk bolup gitdi. Hemme zat paýma-paý bolup gitdi. Şuňa heýran kalyp oturupman men. Şunun üçin ýok, bize kabul etimiz bu 27-nji sentyabr karaşsyzlyk bayramy dep. Onu dogulgan günü köp, hatynynam dogulgan günü ba, ata-enasynyň dogulgan günü ba. Ulanam koya berem eken bu indi. Ýaxşy bu sapar indemeseň, indigi sapar özünem dogulgan gününe koy beredi, üýtgetip. Ýene bir zat başga ýurtlardan üýalmaým eken bu. Misal üçin Özbekistan 2-nji sentyabr, 1-nji sentyabr garaşsyzlyk bayramy şulanyky ömürlik kalyp ýatyr. Şu boluşda. Bizanikin hiç üýtget gitedi ahir. Oýlanyp görseň, bulanyň apşy kellesi ýok. Atasynam, balasynam. Ýakly gümüni çeksinler bizani başymyzdan bu mahlukla. Düşünçesizler. Ana şunu aýtjak edin bolady. Men köp geplep net bermeýin. Ary kyzlaradan yer berin zaman. Bolady rahmat. Sag bolun. Bolýa, tödem Fatma bereliň onu. Fatma bu barada näme aýtjak sen? Göwüňe ýaraýam edilýän zatlar. Sağ olun, söz verenize öyle Kerim'den. Salam yurttaşlar, kızlar hemeyize. Doğru mu açsam şurada Leyla ablam köp sadı belirlep geçti de şu tarih hakta da her kimin bir özünün doğum gününün tarihi oluyor da bizim hem garaşsızlığımızın tarihi günü var. Olar şu 1924. yılda Orta Asya'da her respublikana özünün nämesini berdiler de paylap yerlerini berip konstitusiyası oldu şu yıllar. Hem Orta Asya'da şunun içinde bizim hem yurdumuz Türkmenistan özünün nämesini aldı da
kanununu çıkarıp şu 27. oktyabr 1924 yılda şu konstitusiyada belirlep geçiptirler. Şuna indi Ruslardan ayrılan son buna 1991 yılda Ruslardan ayrıldık. Şu günem tarihi günümüzde şu garaşsızlığımız hem şu güne belirlep geçtiler. Ona konstitusiyada belirlendi. Yöne indi bunu bu ne garanda bizim bir tarihi bir in bir nime bayramımızda bu Türkmen halkı için, milleti için bir tarihi bir de bayramımız bayramımızın biri de yine garaşsızlık olduk zaten dedik. Yine bunu Türkmen başının dövründe böyle indi hem nemeler ütketti, aylar ütketti, değişik etti de olan bir padişahı aldı hemen bize kulağımızı gözümüzü yaptı. Yine Türkmeni dünyada nimesini kayşarıp gezer yalı ederim deyip köp vaade verdi ama hem zaten tersine oldu. Bu prezident geldi 2007. yılda. Bula bize hemmemizi kul etti bula. Bu gelip yurttaşına çıktık yine 60% Türkmen yurttaşında. O yeten yok gelip bizim tarihi günümüzü, garaşsızlık günümüzü hem ütkedip koydu gününü. Bu hiçbir adamın aklına sığan zat değil de bu. Bunda karasan gülkünç zat da biz dışarı yurttaki başka devletlere gülkünç bulduk. Doğru gurur açsam da bizim tarihi günümüzü ütketmeye hiç kimin hakkı yok. Prezident olsun başkası olsun o tarihte gelip duran zada o. 1924. yıl 27. oktyabr şu günü belirlenen uca. Onu gelip ütkeden konstitüsyanı bozan, bolara böyle kanunu bozan, böyle doğru mu? Benim kabul edesim gelen yok. Şunun için bizim 27. oktyabrımız bu tarihte kalacak, devam edecek. Biz teze Türkmenistan'da hüküman bir günümüzü, tarihi günümüzü onu bellemeli, bellersem onu ütkeden içine men fikir etyen cevap vermeli deyip fikir etyen de bu tarihini ütkeden için bu bir hiçbir näme diýene bir gülkünç bolduk da bir gülkünç millet, gülkünç halk bolduk yurttaşındaki devletin önünde milletlerin önünde sen näme diýseň daşar yurtda internet açık hemme kimin her halkın devletin yurdun tarihini bilýärler okaýarlar öwrenýärler bize hem öwrenendirler bilýärler aýdýandyrlar özleriniň arasında güýeňem görýändirler ösen yurtlarda o bizinki ýaly däl hemme ýer hemme kim hazırki 21. asırda teknolojiya ösen, adamın an düşüncesi ösen, yurtlar gatyken, bay yurtlar var yani akıl taraptan, bilim taraptan da bay yurtlar. Şoların önünde näme diýende bir gülkünç bolduk sebäbi bular dünýäniň önünde bir dördüncü yer baylygymız var, neftimiz, gazımız var. Yani televizor açsan Türkmenistanyň kanallaryny görsen o Güllewatdan Türkmenistan'ı görkezýär da ama onun arkasında hakiki durmuşu görseler Türkmen halkının ağlar yağlı da diýerler. Evet, Türkmençilikde bir gep var. Menin günüm görse küçüğün gözü ağarar diýerler. Bizim hem günümüz şon yağlı hem daşar yurtdan yürekimiz kulçılık olup ama bulara tarihimize hiç nähile näme sığlaşıp kalmadı. Nimemize, milletimize hem halkımıza hem hiç kime sığlaşıp kalan yok bu prezident gelip. Ol yeten yok, oğlayam prezident bulup oturdu. Yani hem zat ters gelýär da. Menem bunu hiç kabul edemiyorum. Yöne bizim 27. oktyabr bizim için garaşsızlık tarihi bayramımız. Şu yerden şu fırsattan faydalanıp halkımızın hemmesine kutlayan garaşsızlık bayramımız bilen hakiki garaşsızlık bayramımız nasip olsa Terzi Türkmenistan'da bunu tarihi bayramımız hep asır geçti, bir 100 yıl geçti de bellerimiz, bizim nesilimiz beller bu günümüzü yönem onu böyle koymalı derdi fikir et. Yani yanlış iş ettiler, katı yanlış kızartlar. Benim kabul edeceklerini hemen açacaklarım şulardan var, kızlar, yurttaşlar. Böyle yapatma. Sağ ol. Gatı doğru aýtdyň. Sene diýilýände, taryhy sene diýilýände ütkötüp bermeliler. Gelen paçaň oglunyň dogulanyny goýup ýa gyzynyň dogulanyny geçirip bermeliler. Bir oýunjak däl taryhy sene diýilýände durmaly ol şol konstitusiýada bellenli şol ütkötmeliler, ütgemeliler.
Haýsy padşa gelenini de, hay kim çalışanyny da. Gelen prezident beýdip berse, ýyle gülki bolup. Gaty dogry aýtdyň Fatma. Ol kelle akıl aljak zat del. Hani Malikim oğlumum dinläliň. Aýdy beriň Malikim oğlum. Salam kızlar, salam vatandaşlar. Men ilki bilen şu bayramımız bilen kutlap başlayın sözümü, girişini. Biz garaşsız değerli olsak, özümüzçe halk bir garaşsızlık bayramımızı beğenip bu sorup belirlediler. O garaşsızlık bayramımız kutlu olsun. Hakiki garaşsız olan günümüz nesip olsa teyze Türkmenistan'a. Ondan sonra ana garaşsızlık bayramımızı hakikisini nesip olsa bellek başlar. Şimdi ben diyecek zatlarım köpsüne ayttı. Kıydılar sağ olsunlar. Hem nimesine deyip geçtiler. Bu bir hem gülkünç hem maskara bizim yüzümüzü yere salan olur. 30 yılın içinde geçen iki diktatör. Niyaz Kelli ol ahlaksız bir düğünden ene fiilagına hormatuna münasip ene diğer ýaly ene seme yok ene hem resmileri bilen dokumentalny suud edilip dur. Bir nirdäki ahlaksız bir eneni o al on adyny şäherlere berdi. Atamurat, Kakamurat, ýene Gurban Sultan diýip. Bizim berjek bolsak at berjek bolsak şu köçelerimize, şäherlerimize at takjak bolsak bizim taryhyň sahypalaryna atlary gyzyl harfler bilen ýazylan bizim ata-babalarymyzyň atlary bar. Cüneyt hanymyz bar, Güljemal hanymyz bar, Ýusuf han, Nurberdi han. Ana Göktepe galasynda söwüşen gahramanlarymyz bar. Bizim şehitlerimiz azmy berjek bolsak gahramanlarymyz atlary ýokmy? Ondan ola geçti, bulam geldi derim. Sen onu serdarın gününe gabatlattırmadı, serdarın doğulan gününü ütköday. Eğer juda şoňa laýyk görýän bolsaň samsy oğluňy. On doğulan gününe alıp halkyň elinden alagada o taryhy seneni ütkötmek hakiki Fatma doğru belläkişdi. Bu bir jenaýet. Konstitusiýanam kada kanunum bozdugy bolýar. Bu edesi elene edip Börmüni geňem görmediler bu samsyk hakiki bir oýnatky klown. Onu gören eşten bizim üstümüzden gülýär. Sizin başbakanyňyz salakmy gerizek diýip sorýar. Evet diýeri. Hakiki dogry. Ýöne de seýlerini baýlan. Halk öldürýär, öldürýär, güldürýär, güldürýär. Halkyň ýarmynyň gowraga ýurtdaşyna. O galanca bölegem ýurdun içinde sergezdan olan ýadyna ne bayram düşýändir, ene biz gutlan bolup otursak garyp halk iýmeler çöregi ýok. Bayram ýadyna da düşýänlerdir. Şu kalendaryň çislaryny bilýänlerdir şo benneler. Bu halky ýöne edekde ele oturan kepege döndürdi. Edesi gelen ne diýip bir cinayetçi topar diýseň şol hakiki cinayetçi topar bular. Terörist uruş ýok, uruşsuz, gohsuz, ýuwaşlyk bilen gany içip halky öldürüp gyryp aýlanyp ber. Awne ta oynan olsa da üýtgeden olsa da nämese de etsin hani zatlaram tariha girecekler. Bir vakt Türkmenistan'da şular ýaly iki tane samsyk prezident olupdur, ýolbaşçy olupdur, özüni padşa saýypdyr, Han Sultan saýypdyr. Ine şular ýaly ben tariha seneler bilen oýnapdyr. Biri enesiniň, biri bacısynyň, biri doganynyň adyny takypdyr diýip. Bu zatlar bir gülkünç. Hiç bir ýerde de şol edilen ok. Her bir ýerde 100 ýyllar geçse de şo tarih seneler üýtgözülmeýän ha şu bayram plany gazanyp berdi bile diýip şoň atlary bilen seneleri bilen geçmişi tarihi bilen ýatlanylýar.
Ul halk bilen işi yok, sen etjek bolýan bolsaň bir üýtgeşiklik halkyň üçin et, senem daş töwereňi, ýurduňy görüp oturýarsyň, daşary ýurtlara gidip görüp ýör. Şo taýda nähile teredilýär halkyna. Sen östür bilgini, östür bir çağalara mekteplerde bilimi ýola goý. Ya saglyk nemesine ulgamanda hiç bir zat edilen ok. Hiç bir ağır kesicem yok. Ana dün iki gün oldu çerçöde gepleştim bir kardeşimiz. Gat elbet tancılap barıptır. Skor çağırıptırlar, danim alıp gidiptirler. Barsa ağır kesici, urun hiç olmanıysa ağır kesicimiz yok diyemşin. Ya bulan davliyen ölçön yok, ya bir ağır kesicisi yok. O sen tarihi oynap seneleri, bayramları, oğlun doğulan gününe, ecen doğulan gününe geçirip göremede sen halk bilen ola. Sen padşa diýäňmi, ödüňi kim diýänem, saýýanem bolsaň, bir de seni hiç kimem saýýam zok bolun. Biz seni jenaýatçy topar, terörist topar diýip elan etdik. Biz saňa şonu ýazmak ýetýäni, içinde saada halk döwlet diýip saňa integam alyp berän 3-5 tane geçe telpep türkmenler bar. Sen şolar üçin onda bir zat etdiýän hökmünde görkezmeli ödüňi. Mektepler sahandan çıktı. O taýda o çağalar zorlanıp, zaýalanıp gören çağalar ne göwreli galyp en atasyna aýdyp bilmän özüni asyp ya özüni zaý elbet ýola öýünden çykyp gidip tapman ýörler çağasyny diýe. 7-8 gün bolupdyr. Gidipdir öýünden çykyp. Ana bir gaýy jora saýdypdyr, o göwreli diýipdir. Ana biri özüni asyp täzelikde boldy. 12-13 ýaşyndaky gaýysçaş. Şo zatlar ýöneli bolýam, şo zatlaryň düýbüni araşdyrmaly. Molumlaram sandan çykdy. Molum del doktorum, doktor der. Çünki prezident der, döwletimiz döwlet der. Balyk başyndan porsiýa diýer. Men döwlet diýip turan geri zekaly iki sany sandyk orsun ýalakasy, kukla halk ondan şondan görerler ya. Doktorlaram şol edesi gelen edip aýlanyp ýör. Oğlumlara da şonu ýaly. O taýda edep tapa geçilen ok. O taýda bir edepçilik öwredilýän çağalara. Netçik doktorda mektep okuwçylary çykyp bir-birini goltugyna minişip oğlan mektepde şo zatlar edilýän zatmy? Entek olar çağa. Olar o zatları bilmelem der. Şo zatlary bilmeli der çağalar. Entek mektep partasyndan çykman. 10-njy klasy gutaryp bir ýokary okujaýyna girersiň, ana şo taýda owaram sen söýgü dörep biler, ýa ýene bir zat dörep biler. Ýöne mektep partasyndaky çağalarda olar ýalbat bolmalylar. Hiç bir zady dogry ýören Türkmenistanyň hiç bir zat ine şu kada kanuny, konstitusiýa laýyk alınıp barlýar diýen hiç bir zat bide göremdik. Atı doğru. Çünki döwlet diýen bir jenaýatçy topar diýip gaty dogry goýulanat. Etdiýäni jenaýat, etdiýäni horluk, diýet halka. O halkam ini gaty gogurýa, bilýär, gözü açyldy. Käzatlar görüp bilýärler içeriden, bir de sag bolsunlar, şo informasiýalar berip durlar häzir. Biriniň başyna bir zat gelse şonu aýtýarlar. On bir o 3 saat jahy galan taýda türkmenler bardyr. Olaňam göz açylar, görür. Yurttaşyndakylar ine barıp düşündirýändir. Biz özümiz yurttaşynda görüp berýärdi näýle kanunyň, konstitusiýanyň ýerine ýetirilýänini. Bir zat etmeli bolsa şonu talap etýärler, görüp ýör patronlarymyzdan. Şo zat hökmany derejede de bir agyz aýdylaryna ýerine ýetirilýär. Başyň giýjak alyp edilenem bolsa. Bizde on ýerde ýok, bizde adyp agdyň açsaň sen eýindaklary migrasiýa çağırar. Polisiýasy ýygynar.
bir Kore'den hem geçirdi bu. Hmm. Ya iyiliğine sadaka verirken yer titremeli kuş üstüne Talibanlara sadaka veriyen mi sen? Sen öz halkın açka. Öz halkın şoğuna karışıp dur. Bir de Awa. sen deprem olup ölür kalkın diye, kör olun diye. Oğlum niyem için götünün poku bolon son korkup Taliban bana arkamda mı deyip şu korkuncuna Taliban diye. O an sana Türkmenler ertip verse de sesimiz çıkacak gel. Öz Türkmenimiz diyecek. Hmm. Olara da zat yok. Olara da zat yok. Bir bulon idiyana Öz hayran halkının gözüne alaymalı. ha, Aytlı. insanlığa sığyan zat değil. Ondan cinayet da cinayet stopur oluyor şol. Etkenleri karalık, maskaralık cinayet. Doğru. Şimdi bizi ya geplep bilmedi yani etip bilmedi ve yine biz ilk gelemizde emsim yörün bizden bir sağda kaldık. Gördük ya bu devlette gör ne hizmetler halkın e, her bir işlevini yerine getirip bilen devleti. Biz şu zatları görüp oturuyoruz. İnternetlere giriyoruz ya başka yurttan gelenler görüyoruz. Ne Şveç'te işte gelenler var. Benim patronum şu tayda yaşıyor. Olay beriyor. Yine başkaları da uğrayız. Ondan biz öğreniyoruz. Biz ondan düşünüp başlıyoruz. O siyasete girmeye kalkmakta değerliken şu zatlar görüyen onun ne için men devletimde böyle derken ne için men yurdumda ne için men vatanımda bu zatlar yok deyip düşünüyorsa ondan biz yani ne çemir Türkmenistan'da yurttaşında Polşa'da Germanya'da yine yerlerde bizden hem Türkiye'den hem has ösen yurtlarda işlek gidenler var. Şonça halkın sen ağzını dilini dikip saklap bilmersin halk gördü gözü bilin. Hemme da düşünüyor. İnne ol sene o nemeden ol bir osrok oğluna kararsızlığı verip yine bir yerine bir taraflığı vereni bilen ol serdarım avraygalım ya nabarot yere düşürdü gülkünç duruma düştü gülkünç öňeme gülýärdiler hasam gülkünç oldu Maskara bolup ol ýöşledi. yurttaşına ne için git diye men düşünem okşony ine ay başka prezidentler bilen duşmana ya Erdoğan'ın yanına ya Putin inme dostu koşturmak içinde dostu koca oyunun yanına ki şolar eskeren ok Hmm. sen haçan öz dostoyinstwan saklap bilmesen sen hiç kimem bir köpüğe dalmaya bir kuruşluk adam yerine koymayarlar seni. Sen edip büyörünün birip büyörkerler men olsam şoň yerine gitmezdim hiç gitmezdim. Men iyiliğine çıkarlığım kalmadı diyerdim. Awa. Hiç kim onu dinleyen okluram serdarım söyle dinlemediler an son giden yerine. Gülüşü oturuyorlar gayta. Doğru. Doğru. Malika malum gaty doğru Suloğullar var aýtýarlar. dedi iki tane. Aslında Uliyle yekece prezident var. Yekece prezident var. Uli hem adına yetişiyor. Bizde iki tane var. Bizde koşudan var. Yani şonda da hiç bir döwlet. boka yaran yok. Hiç bir... Şon şonda da döwlet ýören iki bolsalaram. Yoksa gülala güllük kolaymadı. İki Baylığımı tanesi da bolsa. bayağımızın aşağına doğru akıp dur. Ýa-o ýarsyny Balkan bilen Ahal welaýatyny kakasy ýörese, Mary, Liwa, Beýlik welaýatlary ogly ýörese, gülal ulyk bolaýmaly bolyn, illa bir prezident bizde iki bolsa da derde ýaranok ikisi hem. Yok yok. Hayran alam bular. Olçka Oğlumun menen adyny goýup. köşebetinde. Ýa-o. Ya toy yok, tamaşa yok, iki it ne çapışadı degendin, vatalı oğul çapışıp barýatır da. Ýa-o ogluny ynanam bolmandan öýde gidýän ýerlerim bar. O indi bize nişetmeli, onun oğlunu doğulagan günü de dabaralı geçirip şunu diyetmelimiz mi? Yo, onday zat bolmaydı, yok Ýok, onday zat bize kabul ýok, edim.
Yo, bizim bayramçılığımız 27. oktyabr gutordu. Gep gutordu şotaydı. Ödür Tamam. belli versinler. Ferdarın doğulan gününü. Tebriklemek men yana. Onu var ha. Yurttaşlarım tebriklemeyizi 27. oktyabr garaşsızlık bayramınız bilen. Sağ ol. Tebriklemen. Hı. Buladım Melik abla. Onu halk ne yürüyte Serdar'ın doğulan günü deyip bir belli oklar da heçeli görüyor halktan olara uvazene yok. Onu zor bilen suyuna getirsek, denk getirsek ikisinem ondan ben oğlumam Serdar'ın amadı tutulur mu ka diyenler. Indi Serdar'ın amadı, atasının amadı, o geçen niyazlarının tohum diyeceği ervet günü garabistlerde ta yatlanılır. Tarihe da şeylece girer. Ya. O 52 Kabe'ye gidip gelse de Müslümanın faraonu bilen den hatarda yatlanırlar. Başka hiç gibi ütten rahat olmadı. No. Zor bilen ödüne hormat sıyla alacak olmasın. O yalakalan aytyanam yalanından olurum so pul için aytyalar. Sondan bir zatlar damyada olur. Son için arkadağım yoktam solun arkadağı deyip için kim bilir neyme diyenlerler olur. Ya. Koşyan gözörüm ağlayan cemalam hemme. Bolup ýörüşleri gat utanç, gatdaşynyň tonyasda bolup ýörüşlerine öňkü prezidenti, öwýäleri sen ölseň ölerdin menem ölerin diýip bu prezident gelýäram bolyn. Hormat duýýar. Ha sen ölseň men ölerin diýip inni ogly gel, ogluny da diýýändir sen ölseň men ölerin diýip utançsız diýipler. Ay borda. Yok öyle tane Türkmenistan'ı kursak bize de önümüzden şey çıkacak iki uçsuz. Ya o gatty wagtyna geldiňiz garaşyp öldük diýip. Koşkular dedip çıkar. Ha o. İda tabi o yüzsüz adamları olar dinamız o. Gat binamız. Tamları galňak gidip Ol ata ulan gelen prezident Yergelere yalakalı edip sen o deyip. O gelen prezident yalakalı edip dillerime uğraşıp gidipdir. Hamlarım galňak gidipdir. Kim gelse şo gelsin. Ay bir de neme bolsa bolýa diýişýärler. Ona şon ýaly. O bir de basmalar. İşte o deyip. O neme kalçagyň bir sözleri bar. Şo neme hüjüm edenne kuçurlara degmen, o prostitutkalara degmen, yazıcı, pozıcı, jurnalistlere degmen, ine artistlere degmen diye. O şolong bar diye islendik. Vlast islendik vlast gelenle şolara hizmet ediyor diye. Doğru aydıptır. Ana. Şu biz prakada verayız bizdekileri. Başka devletlere kime gerek olsa bizde bayalaka. Yeterlik. Ay bugün Awa güzel şauri ve Cemalcan. Aw. Niyaz Cemalcan niye de ondan kim mayene bir var. Ana olur hep saklamalı biz muzeyde. Keän olong saany. Bolýar. Gerek olsa. Gatty gowy dogry zatlar bellap geçdiňizde, gatty dogry yerlikli, hemmem yerlikli. Ol gelen prezident oglunyň doglan gününe bellap tüýşürip, praznik tüýşürip beren prezident gördüňizmi? Hi, ýa bolmasa atasyna aýdaly doglan günü 63 ýaşmy pigamber ýaşy öýde musulman niýe bolsa, öýde pigamberiň ýaşyny 63 ýaşga tabi edilýän bolsa, sen ol daşerurtlardan kapır aýdymçylardan çagyrýan. Ha? Ol Jennifer Lopez, Amerikan aýdymçysy. Şonu öz doglangyna çagyryp şey dip beren prezident gördüňizmi? Öz doglangyna da serwitlerden artist çagyryp ol üç bilen edip beren gördüňizmi? Bizä görem dokştady. Germaniýanyň prezidenti bolsun ýa bir premier ministri bolsun, islendik Ýewropa döwletleri bolsun, Awstraliýa bolsun, Amerika bolsun, Japoniýa bolsun şey dip beren gördüňizmi? Dawaralap aýdym çagyryp, tansçy çagyryp porhan bolup beren gördüňizmi? Utunç. Meniň görýän zatlam utunç. Kelleme sığanak edýär. Yok. Prezident diýen bir agras bolmazmy? Bir kellesi ýerine adam bir döwlet üçin, halk üçin, watan üçin bir zatlar etmezmi? Ýok, bular 63 ýaşynyň bellap daşyrdan aýdymçy getirip
Öňünde tanış oýnadyp şeýdi baýlanyp ýörler. Utanç ine. Utançyň aňyry başy. Men prezident bolsam yüzüm kızarıp utanardım etme. Vapşe. Sözüm yok mene. Kelle boş bolgandan soň Ya, utançyny bilmidi ahir bula. ya, Kellesinde ýokdy içine. Deçki mazgi. ana. Ben dep düşünemen. Deçki mazgi bula. Детскам мындан goýutur, bulardan goýutur atal ogullar. Det çağalaňam kelletine gelmez, oglumy doglan gününe geçireýin diýip. Prazny. Vay hawa çağırarım utanır. Ha, o Bularda utanç haya yok. Çağala aýtyp Bular durady. yörüýte toplumşan ýaly. Doğulgan günümü berinle onu şu ertesisin gelsin dep duradık o. Tapşındığında bularam. Ha. Onu ştaýda tamamlaýalyňmy? Uzoda çekdi gepleşigimiz. Dinlejilerim ýadatmalyň. Hemme onu yetip gelen 27-nji oktyabr garaşsyz günüňize, garaşsyzlyk bayramçylygyňyza mutlu bolsun. Biz üçin elmedama 27-nji oktyabrlygyny galar. Watandaşlar şonu berip gelýän. Sağ bolun Ha, Olüçka. o 27 sentyabrda bayram yoktur hiç şeyde. Yok yok. Yok doğru bellet geçtiňiz kızlar. 27 sentyabrda bayram bolupmya. Tarihi bayramımızı itkedip hemme kimin aklını aldı bular. Yine bir geze kutlayan yurttaşlar emmeňizi, kızlar emmeňizi. Garaşsyz Bolam. bayram dilem. Menem kutlaymaz hani. Bolýar. Yurttaşlarymdan. Bolýar. Sag bolun. Sag bolun Bolar, watandaşlar, sag bolun. gelinler. Sağ olun. Wagtyňyzda Bolýar, sag ol. Bolýar, sag bolun.